içinize kapıda toyun olmadan, hiç tat olmadan. Kalbilerinizi açsınız. Sizin kınama bağır aladan sizler. Gidip gitken size zat yok. Yarın çağla kaydalayım. Day koday derken bilen karşısında toyun olmaz. Sağa sanmaz. Yarın koy kappa kaydalayım. Çağırılır. Koy odayı hiç tat vermez. Ben size bu soğukları getirdim. Hani yarmeden ait verin bana. Yok. Ay tüveleme, melgeyin tağı vereyim ben. Melgeyin tağı vereyim ben. Ben size hemen soğuk payız. Melgeyin tağı vereyim. Sen bana doğru düşün. Ben seninle bir fırsat yaşayabilem. Şuradan boşluğunu malyamda götürüyor. Durnazlar guruluşları düşünüşleri. Hemen düşünüşmesi. 10 yılın içinde perdende gözüm düşmedi. Ben hiç de düşünüşmek istemem. Bar. Böyle anadır. Ben bilen yaşaşmacak görsen. Onu menden vurman Allah'tan vur. Beni adır hasarlarıma canı deyin. Mene kadar. O zaman Alo cigim. Neredesin? iyi gitme. Gelip beni akıt. Emolle. Sen gel beni düşündürün sana. Olya bar yanına. Olya. Gelin. Ne olmuş? Giden var ya. Tamam. Bergin. O kaka. Ne olmuş? Gelin yere var ya. Biraz düşünüşmeli koy kaka. Hemen düşmedi bu. Sağımız olan noktayı öyle olur. Onu öldürdün mü? Allah'tan vurma. Dünya çağırır, yargıdan et geliyor. Sen orada kaytak iyi, ne kaytar yani? Anten boşlan. Anten bir adama oğlum bir mehil cünnatım olmam, mehil olmam diyor. Allah'tan dile Ramazan ayı geliyor. Yaxşı dile ver. Çağırır, kaytarsam. Onu soğuk vermesem. Gelini evimden çıkarsam. Allah sana perdent verer mi? Dile ver. O ayda. Yaxşı arzu etsem. Yerden sana 10 eset verir. Allah Teala sığın. Ot versin etsem. İyiliğine ne çıkacak ot versin. 10 yıl bile yaşasın. İnsanlar şeki kulyan geldi maşkalan kaytarsa koyam. Senin bu da sevmeden. Düşündün mü? İsteyenin mi? Ağrı bir tanrı bir deyip durdu. Bunun bile Allah Teala sesini çok bunu vardı. Allah Teala sığınım. Keş dedim. Yaxşı diledim. O vardı duraydım. Ramazan geldi. O Ramazan hem benim için, yurdum için, vatanım için, iyi günüm için, o aile, mukaddes ailemin biri. Karım, öyle çay ver. O dile gidelim, yaşar bunlar Ramazan'a. Nasıl baytalanmam mı? Dost kovma yaşı mı? Otuyorsun mu? Gel los. Abi deme oğlu. Abi değil mi? Yok dost, bugün beni öyden getirdim lan naharı. Ha şeyle mi? Bah, böyle. Dost otuyorsun mu? Sen olmasan işte de yok ho. Sen düşen ýagdaýyňy aýtdyryp dälle, özünden bilýän dost, hakyky dostdur. Yine geliyor o vallahi. Dost
Assalamu alaikum. Aleykümselam. Kovmaya daylan. Doğulan zan. Bir hidran molya olin. Kimin yanına varacağımı bilmedim. Bir beşer tüyman sıfır verip. Sıkmam mı? Ay Kemalcan görýäňi, jaýalym, masinalym, oň üstüne goş almaly, gatwarma berip bilemem. Duro köşüş dost. Men senden zaýyň ya maşynyň ýatypyny soramam. Çağlarymı derman aljak bolýan. Bary ýok 500 manat soraýan. Berip bilmeýänmiň ziýany ýok. Gepim köpetme, berzek gelýär baýdar. Onuň mene burada. Bular ýüdüňiz bilen tanajak halyma Hudaý ikinji ýüzüňi görmäne mejbur etdi. Ýöne maňa da şükür. Şunu oňarmy diýen. Bu ne diýdim öýdän. Kaka mama söyle. Sana da girip göreyim. Gelin kaka. Geldin mi? Näme üstügasyň näme o? Nirden çık geldin? Näme edip gördün? Hali narını sen gözläp bana bilýärmi? Wagtyny öýüp bolan okmy? Basla kaka men dostlarım bilen oynap oturdum. Men sana musurlar dök gelýdimi? Näme üçin dökmedin? Olaň darga kirip dur o. Barçykda seni gözüm görmedin. Salam aleyküm kaka. Salam, oğlum näme boldy? Kakam koýdy. Näme diýip habar berýär? Urýarmy ýa-da ýokmy? Aýda ol. Sen senden gitdi öýden koýýar. Bah, garaşan oğlum nädir öýüm göz ýetleşeýin soň bilen. Egenç. Öýdemi? Ha, urfa gelan. Nämeler bolupdy? How. Assalamu aleykum ağam. Salam, köçä kok goýar. Ağam, hiç ýyl soňky wagtlar men gök dinlän okaw. On soňam mara, o çağa. Ejem sen üstünde ötdi, näme diýip? Şu edýän atlanmy, çağan görsem men öýdäk ýadyma düşýär. Men soň şeýle edýän bilýän bolsam. Çağa oğlum, utana o öýüňden. Utana, bir gaýra. Ne adam boldun aýdan? İlin gurruna diýär o, bilýärmi sen? Taň aýtmadylar, maňa aýdýarlar onu. Düşünýärmi? Günädir ol, bilýärmi? Kiçi çağa. Özüm bilerin ayağım. Kork, Hudaýdan kork, bir gaýra. Aýnada görödüňiz. Men etçe işim hiç açanam ilen soramok. Näme? Menini saňa il bolunmy? Ha? Bolýa. On saňam ýene birda. Şaýan ýetişdin. Jogabyň menden näp? Sondan alasyň. Düşündiňmi? Bir gaýra, utawlyýar. Ece, yemişimin kakam günahkar etdi. Gelayda Ece yüreğimiz ya. Kakam bilen besmelle ýoňa bir nakarda diýip goýaýma la. İlki maňa gyýrmakan halajynlygy açyk gör. Halajynlykda hiç saat ýok. Uzakdan TikTok oýnap oturýarsyň. Bir zat getirdi goý, oşaň men nakara. Bana telefon goýuwer da ýok. Hiç saat ýok diýen, açda görme. Onu bir çaý urmaýda ularly. Döwlet san gelin. Men aýtdym ha döwlet sana öňüňizde kurşuňyz bam ýagdaýyna näýli soradyma. Ýagdaýyňyz ýok bolsa barýan ýatakdan bir mana tıkaýdym öýlenme. Hiç bilmeýsin. Baram, bolýa. Yolsa o. Desme dur. Yergede kıyma. Atan gelen ya bilgesin etýän gelin. Hey, döwlet oğlum. İyi bu. Gel oğlum.